Assalamu alaikum dedi adamlar. Men bu çıkışımda Azatlık Radyosu'nun önkü jurnalisti, alıp barcısı Allamrat Rahim'a bir kağıt berjek sorum bar. Allamrat ağa, sen näme üçin ýagşy iş edip beren halkymyzyň öňüne düşüp halkyň biziň aladamy edip öňe çykan iki tane ýaşulymyz bar, Sapar ağa, Halmrat ağa. Olar bilen konfliktde gidýän sen näme üçin halkyň bir başga maddi ykdysady üçinçilikleri zady kösenji barada gurrun eden ok. Sapar ağa saňa diýe elinden gelýän bolsa kömek fonduna kömek edin ýerden aktivistler bolsaňyz, jurnalist bolsaň, kim bolsaň. O zatlar barada gurrun açan ok. Sen ilk bilen konfliktde başlaňda Halmrat ağa. Şol Sapar ağaň ýurtdan çykarylan ogurluk pullar barada aýdyp başladyn gönümel. Şol pulun hasabyny soň kim sorajak? Vlast barada gurrun edýän. Şol pul barada, kazanç barada. Halmrat ağa saňa düşünüklice aýtdy. Eger adamlar şonu pikir edip görsek dogrudan sen başka kapıdan geldin. Başka tarapdan. Ýüregiňdäki neme seni goýmady şol pullu neme gurrun gönümelem puldan agdadın hasabyny kim sorajak? Onu hasabyny kim sorajagyny, nire tygyşytlanjagyny o ýaşullar öňünden aýdyp oturýarlar o taýda. Şäher çykışynda aýdýar onu. Eger ol gizlin ýok ediljek bolsa ol pul, publika çykylyp aýdylanok o zatlar, özüň gatgowy bilýän onu. Şonuň üçin halk üçin ol döwleti bizi halky ayağa kaldırmak üçin döwletiň bergisi o zatlary karşılamak üçin bilelikde hemmämiz bilelikde ýeňersi diýip aýdylýar her çykışynda. Sen başka kapıdan gynansak da Halmrat ağa dogry aýdýar. Başka kapıdan geldin, gönümel puldan tutdun, sorak jogapdan tutdun. Sen näme üçin şu taýda Türkiýede ýurtdaşynda gezip kösenip berenlere hiç ýyl soraň, ogam iýdaň, agzaň, ogam hiç çykışyňda da. Olar barada gep açasyň gelen ok. Ýöne şol vlast, o diktatura, конечно, her kim bilýär onu. Men de bilýän, her kim de bilýär onu. Baş egmek, lepbey gurrun. Bolmady inşallah o zatlar. Halkymyz gatgowy düşünýär onu. Ýöne sen bir ýagşylyk edip bir ýylyň öňüne düşen adamyň öňünden böwet bolup halkyň aňyny zaharlamesene sen. Sen saňa soraw, näme üçin sen kömek edin ok bize? Her kim adamlar şu wagt eliniň etdiginden kömek fonduna pul geçirýärler, $5, $10 başardygyndan. Sen näme üçin o zatlar barada gurrun eden ok? Ýöne gelýän şolara baş egmäň, ýaş oglanlar plan. Ters agitasiýa ýöredýän sen, agitasiýa ýöretme. Sen adam ýaly gel halka goşul olaram saňa, Sapar ağa da Halmrat ağa hiç aýsam saňa. Diýenoga sen libo aktivist gelmesin, goşulmasyn. Bilelikde alalyň diýer ýerden. Sen şolun gepinden bir many çykaryp aýdýanmy ýa ýöne bir bilemek sen nägilek demäňe diagnoz goýjagymyzy bilemiz ok halk. Kanagat köp adam saňa haýran. Näil diagnoz goýal saňa? Pikiriň näme senin? Pikiriň belli zat. Gönüläp geldin, çykdyň. Ana o pul kim hasabyny sorajaksaň, ýene diktator boljak. Sen gaýrat et dam ýyla goşuljak bolsaň, ýagşylyk etjek bolsaň, şo zatlar barada bir jogap ber. Halka gurrun etsen, opytyň praktikaň bar bolsa ýetir, aýt gurrun ber, şeýsek gowy ber, kaptaldan maslahat ber. Men pikirimçe şeýsen gowy. Şu wagt ekranda goýdum 2020-nji ýyl mutly ýyllar. Gynansak da biz üçin türkmenler üçin mutlu däl şu ýyl. Mutlu däl. Keselçilik, ölüm, ýetim, ýurdun içem daşam. Şu zatlar barada gurrun et bir maslahat der. Bize maslahatyň alal, oňa görä bolaly. Ýöne agitasiýa ýöredip durmasana, gaýrat etdi. Şu zatlar barada gurrun bersen jogabyňa garaşýas ökman. Sag bolun adamlar.